Eşek yadadım. Ava Ece, Ağaydım. men yadadım, bizar boldum. Näme? Geçmen geçtiler. Şu öýde arkayın yaşap balanok. Göşüme alıp berjek. Bular ýalamyr durmuşamy. Geleýe. Näme hemmedat ejene getirmelibi? Şöýde bolýala dözüň çölüp bilen okma haçyna sen ýaşajaksydyp. Ýadamadyňmy? Eşek yadadım. Ne ejen bilen ýaşaşýanmy, men bilen ýaşaşýanmy? Oh, näme bolly? Yo, misal mitköşük bolanok. Her bir hereketi ejesine ýetipdi. Durmuşma şu? Näme ýetiripdir, näme bolly? Dogonyň bilen ýaşaýan, dogonyň göçmän geçip ejesine ýetiripdi. Dur agam. Men bir ýam göçmeldim. Siziň toýuňyzda bar pulumy harçladym, 1 manat pulum galmady. Nesip bolsa ýene bir kay gaýrat ediň. Şuleýden hökman gider. Gelin şu zatlary öýde çözüp bolanokmy ýa köpçülüge çykarmalymy? Hökman ejene ýetirmelimi? Birazçyk sabırly bolun. Menem şu taýda bir mindem durasym gelenok. Size adar bolasym gelenok. Bar pulum size harçladym. Şunu sag bol taňary ýalkasynyňyz. Birazçyk öýde agzy birle sakla. Agzy bir bolun. Düşündiňizmi? Boldy gittiler. Galan adymyz ýok dämi? Yok. Bolýar. Agam dur bir minut mira var ya. Sagamanca ýaşaň. Men näme gat görmem. Sagamanca ýaşaň. Boldy gittiler. Başlamadan jaý berdi. Düşünni ýagdaýlamyda. Sag bolsun, taňry ýalkasyn. Ay onna dolar düzelmez. Bolşlar şo bolsa, günne uruş dawa. Hudaýa şükür, öýümüze göçdük. Nesip bolsa emmedat gowalar, alad etme. Esas saglyk bolsun. Bollumy gittiler, arzuňa ýetdiňmi? Jaň etdeşiň, aýdyndam gittiler diýdi.